imanlı adamla. Özünüze gaim bolun diýipdir. Sana diýen ey dost, ey musulman, ey mümin, ey musulman ayallygy. Sen özüňe gaim bol diýipdir. Lep Allah Taala'nın kelamı. La yadurrukum men zalla iza ihtadaytum. Sen imanyňa gaim bolsaň, ol hafa toy tutýan sana zerer berip bilmez diýip. Dogry Kur'an-ı Kerim. La yadurrukum men zalla iza ihtadaytum. Sen imanyňa gaimmi? Eşitdirdin däm ketine hawa? On hafa gedýärligi sana zerer bermeýär diýip. Mınna deyin iptir Allah Taala. İlallahi marji'ukum cemi'a. Birine hemmeňiz gelmeli bolarsyňyz diýip. İmany gaim bolan ne gelir? Gaim bolmadyk de gelir. İmanyň daşyny gezip beren ne gelmeli bolar diýip. Feyunebbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yeke hesap kitaba bolar bir gün diýip. Sen özüň gulak asýan bol. Allah Taala'nın buyrugy.